Giçäsi mehribanda bolunur. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Siziň bilen pikirlerimizi, garaýşlarymyzy paýlaşmak isledik. Şeýlelikde dürli protestler, näýlelikler başlady. Başlanma gowy başlady. Arasa başlady. Ýöne soň şu halkyň oýanyp uranyny gören, aňan peýdakeşler, mutorlar, öňkü ogrular, öňkü kezzaplar, öňkü jinayatkarlar şolar derrew haýdan haý gyssaly ýagdaýda özlerini oppozisiýaly görkezmek üçin herekete geçdiler. Hiç zat edibilmediler, bir topar wada berdiler. Inha şo toparlardan biri birinci ýaly 20-nji maýda ultimatum berdi, 20-nji maýa çenli diýip öňe dekabr diýdi, şunu diýdi, muny diýdi. Öňe köp ultimatumlar berildi. Ýöne netije ýok. Hemmeti boş görür. Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Hormatly watandaşlar. Ýadyňyzda bolsa, bundan bir aý bol Türkmenistanyň hökümetine 10 punktdan ibaret talapnama bilen ýüz tutupdyk. Şol talapnamada aýdylýan zatlary bir aýyň dowamyny Türkmenistanyň hökümeti ýerine ýetirilmegi barada ve şolardan talap edipdi. Ýöne görşümüz ýaly möhlet geçdi bu aýyň 19-y, ertirem aýyň 20-si häzir şol hökümet tarapyndan şol 10 punktdan ibaret talapnamanyň bir punktdan ýerine ýetirilene demek biz näme etmeli we nähili hereketleri başlamaly diýen soru ör boýuna galypdyr. Onu hem vatandaşlarymyz ýurt içinde, ýurt daşynda da 20 senden aňyrda näme bolar, biz nähili hereket etmeli diýen soru her bir adamyň öňünde ör boýuna galypdyr. Ultimatumçylar garra oynasa gaýtyrar diýe. Bu ýaşoklar garrylykda içi gysyp oýun oýnap otyrlar şeýdip. Olaňam oýunlaryna, ýalanlaryna özüni aladýanlara türkmen aýdyşýaly geçmiş bolsun diýe, geçdi bolsun diýe, ahyry gelsin diýe türkmenler. Özüňizi oýnady berin. Näme diýin?